Salam dostlar, hoş geldiniz. Bugün Howa'da işli bir neçe sözlemçeler ve sözleri öwrenelim. Gittik. Pekatora de pluaye, yağış damcası. Pluaye, yağış demek. Raze de soare, güneş şöhleleri. Raze, şöhleler. Vreme ekstrema, aşa hova, yani has ısı bolup bilýär, has soğuk bolup bilýär. Vreme ekstrema. Kaldura mare, güýçli ısı. Frik puternik, güýçli soğuk. Sezon ployos. Yağışlı pasıl. Prognozu az. Şu günkü hava maglumatı yani prognoza pentru myny ertirki hava maglumatı myny ertir demek. Skimbare de temperatura. Temperaturanın kömegi. Pressione atmosferika. Atmosfera basışı. Meteorolojiye. Meteorologlar. Nor negro. Gara bulut. Ayer reçe. Soğuk hava. Vreme de primavera. Bahar havası. Dostlar, şanlyk bilen Howa bölümünde işli gysgaça sözlemçeleri öwrendik. Umid edýän size peýda edendir. Like basyň, kommentary ýazyň, dostlar bilen paýlaşyň. Egerde Rumynçany ösdürmek isleýän bolsaňyz, dildendile aplikasiýasy siziň hyzmatyňyzda. Aşagdan geçirip nämedendir ýanlaryny görüp bilersiňiz. Sag bolun.